170-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň dokuzynjy aýynyň on dördünji güni we gamary hesapdan-da 1445-nji ýylynyň jumadilowwal aýynyň ýigrimi birinji güni we milady hesapdan-da 2023-nji ýylynyň ýaňky desambr aýynyň şu günki gün bäşinji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym. Gazzany ýatdan çykarmaýlyň, Filistini ýatdan çykarmaýlyň. Elhamdülillahi wal minne. Hudaý Teala köp şükür etmeli. Bolup duran ýagdaýla beterden beterrägi bar. Elbetde Hudaý Teala köp şükür ki şu tada mujahidler yslam üçin janyny malyny orta goýarlar Hudaý Teala köp şükür ki şol kafir ýahudileň sehýonistiň öwlerine durlar we elhamdülillah Hudaý Teala köp şükür şolary başa hem gaýladygyl. Emma bu tarapdanda nagadarha ýumruk ýaljak gül ýaljak oglanlar şehit bolup dur. Oşa suratynda gül ýaljak gül ýaljak oglanlar ýetim galyp dur. Nagadarha bajy aýally oglanlarymyz dul galyp dur. Ki biz şi yraçylykda ýaşap gezipýäs, olar depesinden ot ýagyp dur. Elimizden heniz gelýän iş diňe dua. We birde şol ýagdaýlary derňäp-de şu bolup duran ýagdaýymyza çyndan şükür etmeklik gerek. Ýani wagan bir bolup duran ýagdaýlary hewra kyn ýagdaýlar. Her kim her kim o ýagdaýlara jydap başarjak däl haýbatynda. Sahabalaryň dessanlaryny okaýaňda, Pygamber aleýhissalamyň ýaranlarynyň, tabeýinleň, tebe-tabeýinleň ýagdaýlaryny okaýaňda, sen şoňa filmmika diýýäňda. Sen ynanar ýalak-da şeýdipdir, şu form bolupdyr, şeýle bolupdyr. Gözüň bilen görmeseň ynanar ýalak-da. Şu günki gün Gazanda gürrüň şeýle. Şeýle bir ýagdaýlar bize kitap bilen dessan suratynda, hekat suratynda, film suratynda bize ynandyrmaly bolsalardy ki, şeýle bir kyn ýagdaýlarda-da bir adamlary tapyljak, bir zenanalary tapyljak ki, bir ýumrukgarlyk gül ýaljak oglanlary tapyljak ki, ýene-de Elhamdülillah diýip durlar, Allatagala şükür diýip durlar musulman dogan bize şony haýygatynda ynandyrmaklyk ýagny bir aňsat däl. Diýmek Elhamdülillah wal minne gözümiz bilen gördük we görüp dursak inşallah taala şeýle bir ummat, şeýle bir jamaat inşallah taala başy aşak bolmaz. Inşallah başymyz dik bolar. Ölmek Allah Taalanyň ýolunda ulakan bir dereje, şahadat ulakan bir magam. Allah Taala her kime her kime nesip etmeýär. We şu gün şola şu ýüki älem jahana musulmançylyk bir dogry musulmçalyk kök etmeden çürim, özlerini zulum astyndan çykarmadan çürim bir ulakan bir hakykaty kök edip durlar. Ki Allah Taala köp şükür şol şehitleň ganynyň bereketinden we şu form bir çekilip duran zähmediň bereketinden Allah Taala köp şükür nagadar ha kafir Kafyrlar ýykasyn din yslamdan olar owal ýamallap ýamallap köpden köp ürküzipdirler gorkuzypdyrlar şolar hudaý tagala köp şükür ýani musulman bolupdyrlar we inşallah günbe gün yslam dinimiz älem jahanda öňküden de beter gowrak inşallah ýaýrap pytrap suratynda bir üstünlige inşallah eýe bolar. Bu gün soraglar ýeke daşary ýurtlardan boldy tiktokyň üstünden umumy suratynda Köpden köp sorag bolýar. Onsoň nagadar soraglar bir ýeňiljek, beter bir aňsatjak zatlar. Elbetde kime ýeňil, ýanynda ahun molla gezip beren adamlar bar, hä şuny ondan eşidip durlar, bäleňgüwden eşidip durlar, ondan mundan eşidip durlar. Şaýatda bazen soraglara içi-de soragmy diýseň diýende, hawa-da biz Ýagny dokuň açdan habary ýok diýýäni, biz rahatçykda ahun molla diýseň ýalçylyk, onda ahun aga salamaleýkum palan zat näjire bolýar, salamaleýkum palan zat näjire bolýar, rahatçyk oturanda sorap otyrsyňyz, emma o tada başga ýurtlarda musulman dogan olar ýagny yslama görä ýaşasy gelýän musulman doganlarymyz bar, Kurana görä ýaşasy gelýän musulman doganlarymyz bar we şola ýagny adam tabarakly soramaklygy. Onşa soraglary inşallah taala men başardygymdan aýdaýyn. Inşallah Hudaý sen maňada zahiri ahyretim etsin. Awalky soragymyz bu gije bir musulman doganymyz sorapdyr ki men saçym düşýär diýipdir-de. Saçyň düşmesi bar, sakgalyň-da düşmesi bar, adamzadyň emmanyň gylynyň düşmesi bar. Ýöne sakgal saç düşüp-de suratynda külen kel bolýar galaýýar. Küllen düýp-döşegi bilen bolsaň aýrylyp urýar. Şol ýalak ýagdaýlarda aýa, kelläňe ýa sakgalyňa dawa-derman çalmaklykda irat barmy? Dawa-derman çalmaklykda, saç dökülmeklikde, sakgal dökülmeklikde munda hiç bir irat ýok. Elbetde, eger şo dawa-derman eke biz urýas, şo bir jerim diýilýär-de, bir ýöne özüne görä bir gatlagy bar bolsa, özüne bir immanyň hamyýalak bir Gatlagy babata gelse şoň guraňda derman edip goýduň soňram inen eken sen kelläňi mes etjek bolsaň ýa soň sakgalyň daşyny ýuwmaklyk bize bar borçda şu suratyny öňüne geçjek bolsa onda şo dawa dermany aýyrma bolýar ýok hena ýalak hutýaryň galamyň reňki ýalak oda bir reňk dawa derman ýa entejik ýag bolup dur bir zat bolup dur bu ýagdaýlarda Ol dawa-dermany aýyrmaklyk gerekýär, şo suratynda dawa-dermany çalýarsyň, bu sorany gusl edeňde-de, şo sorunda dehek kylaňda-da hiç bir, ýagny bir kynçylyk şoň hakynda tapylmaýar musulman doganlar. Ýene bir sorag, musulman doganlarymyň soragy şu, şehit bolan pirleriň mazaryna zyýarat etmeklik diýipdir-de. Her ýerde bir Hudaý Tagalanyň welileri bolýar. Çyn Hudaý diýip geçen olar sahabalar bar, tabeýinler bar, tebe-tabeýinler bar, başga-ki ulakan ulamalar bar, şehit bolsun ýa sadaja bir hulasy fark etmeýär her kim bolsun. A sen Pygamber Hudaý gabry bolsun, baryp şony zyýarat edeňde şony şeýle sypalamaklyk, awşamaklyk, ýene bir zat etmek dogry musulman dogan dogry däl. Hiç bir gabryň başyna baryp hatda Pygamberimiziň gabry bolsun, Gabryň başyna baryp gabryň daşyna aýlanmaklyk dogry däl, tawaf diýerler. Şon tawaf näme? Min muhtasatil Käbet. Käbe-i Şerifiň bir hassasyndan. O bir ybadat. Ha, şu suratynda Käbäň daşyna aýlanmaklyk, gabryň daşyna aýlanmaklyk Hudaý saklasyn, o-da şol gabryň ybadatyna bar ahym, şoňa meňzeş bolupdy. Bu asyl dogry däl. O şo suratynda gabry hulasa ysgamaklyk, Gabuşa suratynda awşamaklyk we gabuşa suratynda sypalamaklyk we şoňa meňzeş rahym bir halap sünnet etmeklik bu zatlar küllen ulamalaryň ap-äşgär fetwa beren zady Molla Kaýy rahimehullanyň öz menasikinde zadynda aýdan zady ki bu zatlar haram zat musulman doganlarym gabrystana zyýarata barmaklyk awala zenanalara dogry däl Erkek adamlara dogry. We erkek adamlarda baranda gabrystana barmaklykdan iki maksat bar, başga maksat ýok. Birä şo ýatan adamlara haýyr doga etmeklik fark etmeýär, gabrystana barmankaň bärde nepil namaz okyp sogabyny bagyşlaýarsyňmy? Öňünde namaz okaýanda gabyr bolmasyn-da. Ýagny ol çyk gybla garşy ýa ilerik geç ýa gaýrak geç, öňünde gabyr bolmasyn. Nepil namaz oky-da bagyşla, Kuran oky-da bagyşla. Haýyr-hasenat edip dursaň öllere bagyşla, öllere doga etmeden çürim. We behterin hediýe, sowgat Pygamber Hudaý näme diýýär ölleň hakynda? Şolaň hakynda istigfar etmeklik. Şu öllemizi ýa-Alla bagyşla diýip aýtmaklyk. Enemiň günäsini bagyşla, atamyň günäsini bagyşla, doganymyň günäsini bagyşla diýip ölleň hakynda doga etmeklik gabrystana barmaklykdan bir maksat. We bir näme? Tuzakkirul ahire, kyýamatyň ýada salmaklyk. Şeýdip sen özüň özüň nebsiňe oýlanyp, öz nebsiňi özüň kepläp inälik hem sen-de geljeksiň, halkyň ahuny diýenine çişme, halkyň hafyzy diýenine buýsanma, halkyň mufti diýenine aldanma, inälik hem niýetiň dogry bolmasa, çekýän zähmetiňde, alyp barýan ýoluňda ertir kyýamat güni awwal başdan Jähennemiň oduny ölçerjekde, güýçlendirjekde kim? Ulamalar iki etýän işlerinde ryýa edipdirler, göz üçin edipdirler. Özüňi şu zada ýoýlanmak, ýagny kep aýtmaklyk gerek. Baýlar, sahylar iki sahawaty bilen halka, ýagny at gazanjak bolupdyrlar. Hawa. Şehitler iki şehit bolmaklygy bilen, meýdana gitmekligi bilen şu suratynda at gazanjak bolupdyrlar. Ertir kyýamat güni awwal başdan şu üç jemaat oda okanjak diýip, şo taýda gabrystana baraňda, özüň özüňe oýlanyp, özüň özüňe hitap edip, kyýamatyň ýada salyp, yhlasyňy täzeläp, niýetiňi arassalap, öwläp gaýtmaklyk gerek. Ondan başga gabrystanda hiç bir zat musulman dogan dogry. Enki sen gabryň başyna baryp bilmeýän palan welidir, öwlüýadyr, Eý, ýatan weli palan, sen-de maňa doga edewür Hudaý Tagaladan diýmeklik hiç bir sünnetden sabyt däl musulman doganlarym. Şerigatymyzda beýle bir zat asyl düýp-türşegi bilen ýok. Ýekeje pygamberimiziň gabryna baramyzda, şo taýda pygamberimiziň gabrynyň hakynda bir has bir has bar, ýagny bir hususyýeti bar, ki pygamberimiziň gabrynyň ýanyna baraňda ýa Resulallah maňa doga edewer, kyýamatda meni şefaat edewer diýmeklige muňa ejaza bar. Ondan başga hiç bir gabryň ýanyna baryp suratynda şu iki işden başga gabrystandan başga hiç bir iş edilmeli däl ýagny. Baraňda şo ýatanlara doga etmekdir, her bir suratynda, bir-de kyýamatyň ýada salmaklyk, gabryň daşyna aýlanmakdyr, Hudaý saklasyn, sypalamakdyr, Hudaý saklasyn, şoňa awşamakdyr, Hudaý saklasyn, şoňa meňzeş haýsy bir ýagdaý bolsun, kökejik goýup, bir zat edip, oturyp iýip-içmek zat etmek, şoň hiç haýsy sünnetde musulman doganlar beýle bir zat ýok, bular bir gaty bir günäkärçilik, bulardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek musulman doganlar. Hop. Tadym bir gözleýin, sorag gelipdirmi? Hawa, bu tada Sure Esradan 84-nji aýaty bize tefsir edip berseň diýipdirler, bilýän. Bir göreýin. Huzur zehnim barmy? Sure Esradan 84-nji aýat. Rabbimiz Allah teberek we taalanyň şada aýdan ki we kul eý Muhammed Mustafa aýt diýip kullu ýa'malu ala şakiletihi her kim öz düzgüninde öz tertibinde şu suratynda amal etýär. Farabbukum a'lamu bimen huwa ehda sebila. Seniň Rabbyň Allah bilýär kim aňrybaş hedaýatdadygyny, ýol taýdan, kimiň barasyny suratynda. Oň şu aýat küllen şuny aýtýar. Ýani şu wagt sen hulasa Hudaý diýip beren kän, bilýäň? Hudaý diýip beren kän, pygamber diýip beren kän. Ol indi ýehudydan-da Hudaý diýmesi bar, mesihiden-de Hudaý diýmesi bar. Ýaňky hindu lar, şolar-da Hudaýa duşman däl ýaly, öz öz duýgularyna görä-de. Şolar-da Hudaý diýip sygra Alla diýenakla. Şo sygyr hulasa 1001 däne oý bilen, pikir bilen öz ýalaryny özleri şu bir zat düzüpdirler. Birlesini men şu taýda bir kitap açaýyn. Onsoň şu suratynda ola-da Hudaýa duşman bolup bar aýtjak bolýanym şu zatlar edenakla. Belki näme Hudaýy ýekilejek bolup şu zatlary etýärler. Hop, sada indi bir lehze. Hawa. Hawa. Açyklamasynda sada başga bir zat ýok. Ýani her bir millet, her bir gowum hulasa öz düzgünine görä ybadat etýär. Kimiňkiň dogrulygyny kim bilýär? Allah Taala gowy bilýär. Om Allah Taalanyň gowy bilýärligine hiç bir şek ýok. Biz indi öz alyp barýan tertibimizde şu alyp barýan ýolumyz dogrulygyny dogry däldigini biljek bolsak näme etmeli? Biz awwal-ahyr Allaha doga etmeli we şo suratynda öz Hanefi mezhebimize görä bolmaly. Şo mezhep diýende näme? Gidilinen ýol. Bir ýol ýok Pygamberimiziň öz tertibinden, owal Allah Taalanyň Kuranyndan, Pygamberyň sünnetinden bize bir ýol düzüp beripdirler. Şondan açyk bize ýol ýok haýbatynda diýanata gaýym durmaklykdan. Onuň üçin aýdym bar Mutada aýaty Kuran şony aýtýar, Eý Muhammed Mustafa sen aýt, Kullu ýa'malu ala şakileti. Her bir ummat, her bir jemaat bulada öz tertibi bilen ybadat etýärler, ýalbarýarlar, sygynýarlar Hudaý Taala. Emma farabbukum a'lemu bimen huwa ehda sebile. Seniň Rabbyň Allah bilýär kimiň alyp barýan ýoluny dogrulygyny. Hop Allah Taala bilip aýtman goýupdyr, men aýdyp goýupdyr. Nirde inäleseň Kuranda, Atiullah, Allah Taalaň edenine görä bolmaly, we atiur Rasul, pygamberimiziň sünnetine görä bolmaly. Hakykat ýol şy. O mezhep diýen zatlarda näme? Şu Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdan ýoluny bize bir elle näme şeýle elekden geçirip barahym saýlap inälekem şuňa görä amal ediň diýipdir suratynda bize bar teýýarlap berlen zady musulman doganlar. Hop. Başga bir soraga baraýly. Geçelim. Hop. Jazakumullah hayran. Ýüzüňiz bolsun. Wa aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Tada ýene musulman doganlarymyzyň biri şol aýaty Kuranma Sureýe En ýaňky Maidede ki Rabbimiz Allah Taalanyň aýdan kepi bar. O-da şu ki El ýewm ekmeltu lekum dinakum. Sorag şi. Şuny sorag etdirler ki sen şi aýatyň hakynda bize açyklap berseň. Sureýe Maidede gelýär El ýewm ekmeltu lekum dinakum. Şu günki gün Allah Taala şu aýaty inderen wagtynda Men size diniňizi kamyl etdim diýýär. We etmemtu aleýkum ni'meti. Öz nygmatymy size diýýär, kamyl tamam etdim diýýär. We radytu lekumul islame dine. Allahdan men razy bolan din näme size? Din yslam diýýär. Din yslam ýagny kamyl şekil suratynda Pygamber Hudaý salamyň üsti bilen sahabalaryň tertibinde ummata gelip ýetigili şu günki gün şol kamyl diniň tertibinde ters haýsy bir adam bir zat döretse musulman dogan şu kamyl diniň kamyllygyna bir şek eden adam ýalak, dil ýetiren adam ýalak, el goýan adam ýalak. Hezreti Ymam Malik rahmetullahi aleýhiň hakynda özünden bir däne mankul bir aýdylan gürrüň bar. Ol bir adamy ki, Pygamber Hudaýyň sünnetine ters, şerigatyna ters bir zatlar döretse, ha, şo diýýär, Pygambere diýýär, diýanatyna diýýär, suratynda hyýanat eden adammyka diýip aýtýar diýýär. O näme üçin Hudaý Tagala dini men kamyl etdim diýip durda. Din kamyl bolan bolsa musulman dogan, diýanata hiç bir zat artdyrmaly däl. Ony dykgat ediň we gürrüň bir açyklap bereýin. Din kamyl bolagly. Biziň ýaşaýşymyzda üç däne zat bar. Üç ýagdaý bar dinimizde. Porum-porum bölek etseň bolar, porum-porum taksim etseň bolar. Ýöne diýanatymyzda şi diniň kamyl bolmaklygyny düşündirjek bolýan. Din hiç bir kemeltmeklige ehtiýajy ýok, hiç bir käneltmeklige ehtiýajy ýok. Näporum düşüneli bolsa, biziň 24 saat ýaşaýşymyzda diýanatymyzda biziň üç däne ýagdaýymyz bar. Bir bar, Hudaý Tagalaň etme diýen zatlary bar. Pygamberimiziň etme diýen zatlary bar. Şerigatymyzyň gaýtaran zatlary bar. O zatlary başdan aýak etmeliläden, ýüregim dogry diýip, Hudaý bilen pygamberiň etme diýen zadyny etmeklik äýni şu manada bolýar, biriniň enesine sögersiň, atasyna sögersiň, doganyna sögersiň, söýmejek işini edersiň, onsoň men seni gawarýan diýip aýdarsyň. Muny hiç bir akylly adam-a dursun, däli adam-da kabul etmeýär. He, akylly adam-a dursun, däli adam-da kabul etmeýär ki, sen şoň ters zadyny edip men şoň gawarýan diýip aýtmak. Biz onda görä üç ýagdaý bar. Bir ýagdaýymyz näme boldy? Diýanatymyzda 24 sagadyň içinde bir Hudaý Tagala bilen pygamberiň buýurmadyk zatlary bar. Ýagny buýursa-da etme diýip buýrupdyrlar. Barma diýip buýrupdyrlar. Şeýdämi? Şo zatlary etmelilerden niýetiň o dogrulap bolmaýar. Bir zatda-da bar. Şerigatymyz şony buýrupdyr etmeli diýip. Etmeli diýen bolsa äýni şo aýtşy ýaljak etmeli. Hiç üýtgetmäne hakymyz ýok. Hamana näme bäş wagt namaz. Näle kem sen ýaňy men ýasymy okyp boldum. Üç rekat utur wajypda, iki rekat sünnetinde, dört rekat farzynda men iki tarap alham okyjak. Dogry däl. Şo näme diýip buýrulan zadyň tertibi bar. Üç rekat utur wajypda men mana hem iki tarap duaýy kunut okyjak. Dogry däl. Näme diýip? Şoň buýrulan zadyň tertibi bar. Dähretiň tertibi bar. Üýtgetmäne hakymyz ýok. Gusluň tertibi bar, üýtgetmäne hakymyz ýok. Namaz jynazaň tertibi bar, üýtgetmäne hakymyz ýok. Şol aýt namazyň tertibi bar, üýtgetmäne hakymyz ýok. Nikaň tertibi bar, üýtgetmäne hakymyz ýok. Şunuň äýni şu aýdylyşy ýaljak etmeli. Şu aýdylan zady tertibinden üýtgetseň, üýtgedip-de barahym bir jedit tertip getirseň, ha, şonda şerigat ýalak bilseň şuňa diýeli bedgat we bir olakan bir günäkärçilik. O üçlenji muret näme? Üçlenji muret bar. 24 sagadyň içinde biziň bir azat wagtymyz bar. Şerigatyň dessury ýok, palan zat etmeli, etmeli däl. Bu taýda wagty azadyň, şerigatyň öz tertibine görä näme etjek bolsaň edamaly. Hamana men şo bir para Kuran okyjak. Okysaň okyber. Ýatsy namazdan soňram tamam boldy andy. Oturyp siz özüňiz üýşýäňiz Kuran okyjak. Kuran okysaň okyberiň. Hawa, bir para ok okysyn, ýa biri okysyn, galany gulak asyn. Azat wagtyň. Bu taýda munda bir hiç bir irat ýok. Emma ýaňky aýdan zatlarymy eger dogry düşünsek bar hem şu bedgat diýen zat ortada saýlanyp galýar we din kamyl bolugny, şerigatda etme diýen zatlaryny asyl etmeli däl, niýetiňi dogrulap bolmaýar. Şerigatda et diýlen zady aýny şu aýdylyşy ýaljak etmeli, kemeltmeli-de, käneltmeli-de. Şerigat ugurda bize 24 sagadyň içinde azat wagtymyz bar, hiç bir buýruk ýok. Öz wagty azadyň, sen nefil okajakmyň, oka. Şerigata görä. Kuran okajakmyň, oka. Doga etjekmiň, doga et. Öz eliň, öz ygtyýaryň. Şe gynansak-da, şu ikilenji murat bar-a. Şerigatyň buýran zadyny şondan kemeltmeli-dä, käneltmeli-dä, biziňkide şol kemeltýärler, käneltýärler. Jynaza namaz okaýarlar, eliňi galdyryp doga etýärler. Pygamberiň jynazasyndan üýtgetdiler şony. Gabyrda adam gömmeli, gapdalynda iki däne agaç, kükürek doga, bir zat, pygamberiň getiren diýanatyndan üýtgetdiler şony. Ölä sadaka bermeli, hawa, öli ýalhan aýy, kyrky, ýüzi ýyly tertibini üýtgetdiler şoň. Nika gyýmalymy, hawa, bu taýda gaýçy urmaly, şoň tertibini üýtgetdiler gynanakda. Sygraň başyna doga etmelimi, hawa, her kim özi doga etmeli, elini galdyrmaly däl, üýtgetdiler bilýäňmi, Kuran okyp, el galdyryp, üýşüp doga etýärler bilýäňmi. Şo dograsynda. Şerigat ugurda haýsy bir zady ki bar, Pygamberimiz Allah Tagala näme diýýär? El-ýewm ekmeltu lekum dinekum, din kamyl bolugly, dini ne kemeltmäne ki hakymyz bar, ne känletmäne hakymyz bar. Kepimi öwrüläýin, şerigatda buýrulmadyk zat asyl etmeli-dä. Buýrulan zatlary aýny şo aýdylyşy ýaljak etmeli. Azat wagtyň bar, munda-da öz eliň, öz ygtyýaryň, nähili ýagdaýda boljak bolsaň, şerigatyň öz tertibine görä bize ejaza bar ýaly. Hop, bu taýdan ýene bir sorag gözleýeli. Maşatjan, Waleýkim essalam we rahmetullahi we berekatuh. Bu taýda biri bir zat sorapdyr ki, asmanda wagt çalasym geçýär. Pygamber Meraja gidende, şu form men oň hakynda ilmim ýok, agahym ýok dogrusy. Bilemak o gürrüňi. Bu taýda TikTokyň üstünde bir musulman dogan biri goşuljak bolýar. Bir göreýin. Goşulybilse. Salam aleýkum Ahun aga daýym teklip Waleýkim salam we rahmetullahi berekatuh sag aman otyrsyňmy? Şükür elhamdülillah görüm gözüne. Elhamdülillah. Jan musulman dogan. Elhamdülillah gowy Allah Taala köp şükür. Işiň bolsa aýdaga. Ahun agam şul bir özüňiziň ýazan kitabyňyz bardy. Şuny bir okap berseňiz bir baz ýerlerinden. Şuna. Haýsy kitaby? Haýsy biri? Neme bilen şo bir bir Ahun aga bilen bir birlikde ýazan diýip bir kitabyňyz bardy şu TikTokda. Men siziň ol YouTube kanalyňyzdan-da izläpdim. Men ýazdym diýip şuna Youtube kanalyňyza ýüklan ekeniňiz. Dogrudyr. Şul kitabyňyzy bir okyp berseňiz, ýagny şul kitapda nämeler ýazygly, haýsy akydalar ýazygly, şu din Hawa. barasynda nämeler ýazygly şuny bir okyp Şu berseňiz. kitapda şu meň awalky ýazypda çap eden kitabym, elbetde ondan öňçä-de kitap ýazdym. Ýöne o kitapda çap bolman galdy. Mesihýetiň hakynda, nasaralaň hakynda iki däne kitap meň ýanymda bardyr. Bir gysgaçyk kitap fars dilinde, Bir-de uzak kitap, ikisi-de fars dilinde, kime gerek bolsa, çap bolman galdy. Soň onuň yzy CD-ýe ýazdy. O gürrüň Türkmenistanda bir wahhab, ýaňky mesihiýet döräpdi. Şolardan bir uzak bir dessan bar, men zähmet çekdim, iki däne kitap ýazdym. Çap etmekligiň ugruny çykyp beren wagtymyz o wagtda bu zatlar ýokdy, o wagt telefon, internet zatlar ýokdy. O şonda şol CD aýagymyz açyldy, oşa suratynda CD urupda, o Türkmenistanyň fitnesi-de ýatdy. Ol emke başlyk bolup, türkmen bolup, gomrah bolup Türkmenistanda zyndanda ýatyp, men mesihi diýip öwrüp geldi, onda Hudaý Taala köp şükür öldürdile. Ondan soňram o kitap şo gaşyna galdy. Oň kime gerek bolsa şo iki däne kitabymda bardyr mesihiýetiň hakynda, biri kiçeçik kitap, biri uzak kitap, beter bir peýdaly kitap. Ondan soňra-da bir kitap ýazyldym-da. Elbetde ondan öňçä-de bir kitap ýazdym. O-da çap bolman galdy, o-da takdyryň hakynda, ýazgydyň hakynda, ki aýa magnaňy ýazgylym ýazgylýan şol uzak bir gürrüň. We bir kitapda şi, bi kitap 514 seffe. Asyl şi kitabyň ýazylmaklygynyň sebäbi türkmen ili arasynda entejik bolsa palan zat etseň wehhabi, palan zat etseň wehhabi diýerler. Ozam şo kitaby men ýazamda şo kitabyň asly ýüzlenip açyklajak bolup düşündirjek bolýan gürrüňi iki jemagatyň hakynda. Nagadar musulman doganlarymyz bar, entejik bolsaň wehhabi diýerler. Şol siziň şu wehhabi diýýän zatlaryňyz inänekem hanefi mezhepde şeýle bolýar, beýle bolýar diýip barahym şolara ýüzlenip şolaň aýtýan kepleriniň hanefi mezhepde dogry däldigini aýtdym. We nagadarlyda bar türkmen ili arasynda çyndan wahhabi ýäni. Mezhep gerekýä diýip durarlar bar biziň aramyzda, sopçylyk asyl diýip dur şo bilen dogry däl diýip durarlar bar, hadys zeýife aslan amal edip bolmaýa diýip bererler bar, şoňa meňzeş mezhep gerekýä diýip şoňa meňzeş bar ahim üç talagy bir talak edip bererler bar, nauzubilla Hudaý Taala arşyň üstünde karar tap diýip bererler bar, şo kitabyň ýarsy olaň hakynda, ýarsy-da oňa muňa töhmet turupdy bar ahim şu suratynda wehhabi diýen adamlaň hakynda şon haýgatynda biz wehhabi däl biz hanefi mezhep Ýöne gynansakda dogryny aýdyp başlaňda şu format töhmet bilen ýüzlenýär. Dogry asyl şo kitap şolaň hakynda ýazgyl hawa şeýle. Hawa. Bul indi Möwlana saýyp bul Türkmen sährada siz siziň şu kitabyňyzy Ahmet ahun tahyrlary şular Näme dek injeläpdir diýorda. Meselem indi siziň kitabyňyzy okapdyr diýýär. Ýagny bul siziň ýazan kitabyňyzda bul hemme gürrüňleri wahabiýete ruh etýär diýýärlerde. Aýa şol dogrymy ýalanmy? Ýagny meň şeýle gulagyma ýeten gürrüňler barda. Elbetde özi hiç kim meň ýogurdym turşy diýmeýärda. Hiç kim ýogurt satýanda meň ýogurdym turşy diýen ýok. Her kim öz ýogurdyny öwüp başynagaý bilýäňmi? O men ýazan zadym men dogry diýip ýazdym. Ýöne bir gürrüň bar, wahhabiýet bolýan bolsa Amanullah huna hunna, ýa Guranpur tagsyr maňa penç piri diýip-de aýtdy ahym o. O ýanyndaky Igdir ýahun-da maňa penç piri diýip aýtdy. Meniň ýekeje-de maşynym bar, maşynymyň äkizini goýdum. Emma kart maşynyny äke çekdim aga, penç piri diýip berlen bäş sany alamaty bar, şuň ýekeje birçesini menden tapsaňyz, men şu praýzy berjek diýdim, ne şola tapyp bildi, ne şolara baş bolup Türkmenistana-da başbozarlyk tapan adam tapyp bildi. Ýöne bir gury töhmet-da ýöne, gury töhmet ýöne gynansak. Hawa şeýle. Hä, düşündim, düşündim. Ol indi başga-da bir siziň baralaryňyzda aýdylan zatlar bar, bir Ýasin Baýat diýýär, ondan soň näme diýerdik, şo başga bir möwlewi bardy. Bir täsin bir mahtyma diýýär onuň adyna. Şolar wahabileň ketdesi, işte Amanlaga, Amanla ahun bilen ol Ýasin Baýatlara, bular olardan ders alýar, onsoň olaryň akydasyna görä ýörüýär diýýär. Aýa şu gürrüňler dogrymy ýa ahun? Muhammet Ýasin Baýaty men tanyýan, habarlaşýas, zat etýäs, oňa hiç bir kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Hakykatdan gaçany ýok. Ýöne Muhammet Ýasin Baýat aga-da wahabi däl. O-da henefi mezhepde. Henefi mezhepdäki zady aýdanda töhmet urýarlar. Ýagny aýtjak bolýanym her kime bir adam wahhabi diýenem bilen wahhabiligi çykmaýar. Wahhabiýet teleke zat. Ýaňy aýtdym-a kitabyň ýagny ýarsy şolaň hakynda ýazylgy. Emma gynansakda entek bolsa wahhabi diýende ol hem delil däl şoň wahhabi bolmaklygyna. Belki görseň Hanefi mezhepdäki bar zat inälekem görä şo Emarati Islamyňyz bar-da Afganystanda şeýle dälmi? O şo Emarati Islamyň düzgüni Ulemaýy Dýubendiň mebnasy bilen We umumy suratynda tahkyk ýüzünden şolaň agydasy biziň agydamyz. Şolaň alyp berýän düzgün biziň. Men ulama Dýubentden, Dýubentde bir zat bar bolsa, biz şoňa hiç bir muşkilimiz ýok. Ol bir kepler eken muftabihi diýilýär mezhepde. Mezhepde muftabihi kowullar bar. Kän kowullar bolýar. Şo kowullaryň içinden bar seçip barahym fetwa berlen kowullar bar. Dýubendiň ulamalary näme diýen bolsa, bizde-de şoň hakynda hiç bir gürrüň ýok haýygatynda. Bizde wahabiýetden hiç bir zat ýok haýygatda. Indi bul Aman agam, Aman ahun agam bul Ýasini baýat meselem indi bir bir WhatsAppda grupy bar eken diýdi. Şu ýere maňadam ýetişdilerde bir hemdiwarlardan. Ýasin baýat diýip aýdyp ýörmüşin ki, bul biziň dini yslamymyzda meselem indi Hazreti Ali aleýhissalam, Hazreti Omar aleýhissalam şijre aýdylýardy. Ynha şol Hazreti Aly aleýhissalam diýmek mekruh diýýär ýagny Hazreti Aly aleýhissalam diýseň günahkar galýaň diýýär diýýär. Ýasini baýat şoý diýip aýtýar diýýär. Ynha meselem muň seslerine daýyr şu gruplara ýüklän ekenlerde Hazreti Aly aleýhissalam diýmek bul galat bolýar diýip aýtýar diýýär şul wahabiýleriň içerisinde. Amma ol grupdaky adamlaram Ýasin baýady wahabi olarak görkezýär. Şular diýýär şu ýerde iddia etýär diýýär. Ondan soň bul grupdaky oturan möwlewiler Aýdyp gobereniňem büdre däl. Ýagny Hazreti Aleýhissalam Ali aleýhissalam diýmek dogry, mekruh däl diýýär, ýagny günäsi ýok diýýär. Amma ol Ýasin Baýat günäsi bar diýip aýdyp goýberen. Elbetde. Şu barada siz näme diýýärsiňiz? Elbetde wede iňki biri Hazreti Ali aleýhissalam diýende hokmy näme bolýar men gören ýerim ýok. Ýöne tertip o däl ýöne. Ähli sünnetde Allah jelle jelaluhu diýilýär, Allah subhanehu we taala diýilýär, Allahu taala diýilýär umumy suratynda. Pygamber Hudaýsalama pygamberjan, pygamberjan, pygamberjan diýip gezip ýörler, özlerini köp sogapdan mährum edip, Pygamber aleýhissalam diýmeli, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem diýmeli, Pygamberjan diýip muhabbet ýüzünden aýdanyň günä däl. Allajan diýip muhabbet ýüzünden aýdanyň-da bul hem günä däl. Emma köp sogapdan mährum galan adam, şol Allah Tagalanyň özi, Pygamberimiziň özi Allah Tagalany tärif edende, Allah Taala, Allah Tebareke we Taala, Allah Subhanehu we Taala, Allah Jelle Jelaluhu diýip aýypdyr. Allah jan diýmeklikde-de günäkärçilik ýok. Elbetde köp sogapdan mährum bolan adam. Pygamberimize muhabbeti gezek galsa sahabalaň muhabbeti bar. Pygamber Hudaýsalamdan Pygamber aleýhissalam, Pygamber aleýhissalatu wessalam, sallallahu aleýhi wesellem diýip şu döwürde pygamberlerimizi ullamaklyk ähli sünnetde tertip. Bir adam indi Pygamber jan diýen bilen günäkärçilik ýok, emma tertip ähli sünnetde şo tertip däl ýöne. Hop, onda bäräçik geleýli, sahabalar bar. Sahabalaryň hakynda ähli sünnetde tertip şi, Ki, razyýallahu anhum, şoň Hudaý Tagalaň öz Kuranda men şolardan razy boldum diýipdir-da. Razyýallahu anhum, Allah şolardan razy boldy. Şeý diýip aýtmaklyk. Bärdeki ulamalara, bärdeki sahabalardan başga ulamalara. Hudaý Tagalaň öz kelamyndan ehli sünnet Inne rahmetallahi karibun minel muhsinin Allah Tagala ýagşylyk etýän adamlara rahmeti ýakyn, ulamalarda aňrybaş ýagşylyk etýän millete şola, hakkany ulamala, ulamalar rahmetullah aleý ýa rahimuhullah diýmeklik tertip. Geçen pygambarlaryň-da hakynda Kurana görä tertip şeýle, Salamun ala Nuhin fil alemin gelýär-de. Pygamberler hakynda salam gelýär bilýän. Salamun ala Ilýasin gelýär. Şondan salam geçen pygamberler hakynda salam gelipdir. O Nuh aleýhissalam, Musa aleýhissalam, şondan İsa aleýhissalam diýmeklik Kuranyň tertibine görä. Indi elbetde sahabalara aleýhissalam diýmekligiň men günäkärlik diýenini men o fetwany göremak, belki oňa-da diýen bolsa bolar, ony men bilemak. Emma eger Ýasin Beýatyň ony özünden soramagy bolar, keden sen nirden aýtýarsyň? Eger aýtýan kebi ýalňyş bolsa, ýalňyş diýeris. Hak bolsa-da hak diýeris. Ýöne, ýaňky aýdan gürrüň bilýäňmi? Şo kepden şoň özünden soramaly. Men ony gören ýerim ýok. Ýöne, sahabalar aleýhissalam diýmeklik ähli sünnetiň tertibi däl ýöne. Şoň Kuranda Hudaý Tagala şolara men razy boldum diýip aýdypdyr. Salamy Hudaý Tagala Kuranda pygamberlere beripdir ýani. Hawa şeýle. Düşündim, düşündim, düşündim orada. Hawa başga? Ama bul meselem siziň bul Grupleriňizde şedra gelýär diýdi-de, meselem-de, bir Ýasin Baýadyň muftusy bar diýdi. Adyna bir täsin aýdýar. Näme diýýär şo muftyň adyna? Siziň şu Ýasin Baýadyň möwlüwisiniň? Elbetde ol ýaňky Käbede, Mekgeýi Mukerremede urdu zaban ulamalaryň biri bar, şo ady meň-de ýadyma düşenak ýöne. Urdu. Aýnen öyle şu Arabystanda Hawa. Arabystanda Mufti Türkmen diýomy bir täsine bir ady bar diýdi şo Ýasin Baýadyň diýdi ustady bolýo diýdi. Ýasin Baýadyň ustady bolýansoň diýdi Ýasin Baýadam diýdi şol Arabystandaky wahabiler bilen diýdi bile gezýär diýdi. Bir bir wagt Afganystanda Ýasin Baýat ýöne bagyşlaň şol Awret, owret ýerine şu podor goýup Arabystanmy şu taýlara alyp gaçyran eken diýdi. Indi ha ondan soň bir Ýasin baý wahabylyga başlaýar diýdi-de. Şu ýere gruplarda gelen ekeni. Meselem indi gruplarda senetli gürrüňlere miwerip görüpdir. We bir adamyň-da 35 müň dalar, amerikan dalar puluny alan ekeni. Ol adamy bermapdyr ýani. Ol adam senetlerini Basan şartlaryna dair o grup bir atypdyr-da. Indi şol Musulman dogan. Ýasin Baýat özi wahabi bolarak iddia etýo. Ejaza ber. Bul bkp aýdyşy Ejaza ber haýyş ýani etýän. ahun agam. Öde bu tasa ola sorag jogap jaýy dini mesele sora. Iňki oň puluny alypdyr bir zat etdir. Bir adamyň kefi bilen saňa şu wagt seň aýtýan kefiň töhmet bolup düşýä. Näme diýip? Biz o tarapy göremzak. O tarapdaky özi ýok defa delýär. Sen bu tada mesaili şahsyny getirme orta. Dini gürrüň agza. Hä ýaňky aýtýan gürrüňiň agza ki hä Öze sen Muhammet Ýasin beýan o tada wahhabileň muftysy bilen diýýän gürrüň ýalňyş gürrüň. Hanefi mezhebiň öz ulamalary Mekgede ders berýänle bar. Hanefi mezhebiň dersini berýänle. Hanefi mezhebiň mebnasyna ders berýänle. O şol Muhammet Ýasin Beýat şol adamlar bilen oturyşýar. Şolar bilen turuşýar. Ikilenji nowada Muhammet Ýasin Beýat sen palanyň şägirdi diýip, ol ahun dä, ýa molla dä, ýa bir zat dä. Olar fowky şo tadaky Hanefi mezhebiň ulamalaryndan nagly gawl etýär ýagny. Oňa aýtjak bolýan sen Muhammet Ýasin Beýat aga o tada oň wehhabi ussatlary bilen oturyşýar diýen kemiň ýalňyş gardaş. Men habarym bar, Medrese Sowletiýe diýýär, Mekgeýi Mükerremede medrese bar, Hanefi mezhebiň medresesi we bir tarapdan ulamaýy Dýubend bar, Hindustanyň, Pakistanyň ulamalaryndan Mekgede ders berýärler, äý Hanefi mezhebiň düzgünine görä aýtýarlar we şol bar ahym şolaň kebini aýtýar. O Wehhabileň kebini aýtýar diýen gürrüň ol ýalňyş ýöne. Beýle bir gürrüň ýok. Hawa şeýle musulmanlar. Ama bu grupdaky gelen sesler şijret ýani Ahun agam. Men şu bolan wakyany aýdyp berip otyryn-da. Wa indi mundan öteki soňralarda-da meselem dü meselem de adam Iran diýip, Türkiýe diýip, Amerika diýip, Dubaý diýip, Arabystan diýip ýani öýlenýäň ondan soň mysapyrçylyga gitýäň-de. Ýani işlemene biraz pul gazanaýyn diýip. Meselem indi Iki ýyl, üç ýyl, aradan dört, bäş ýyl geçýär. Ynha nikaň-a bozulanok ol. Meselem, indi bazylary aýtýar ki, men diýýär, şu nikam bozulanmyka indi nikamda derrew täzeläýin diýýär-de. Indi bazy şu ýerde bir näçe ulama fetwa beren eken şu grupda. Bular aýtýar, nikany diýýär, oýunjak etmäňler diýýär-de. Sizler derrewden nika gyýyp diýýär, üç ýyl, iki ýyl diýýär, tä nika durýar diýýär. Meselem-de, başga bir ulama aýdyp goýberipdir, möwlewi aýdyp goýberipdir. Meselem-de, bu nikany tekrardan özüňde şeredi. şikaýat iştiba eden bolsaň diýýär bir şek getiren bolsaň diýýär ýaňdan diýýär nika gyýsaň bolýar diýýär. Indi haýak haýsynyňky dogry şunuň? Şol Nikany gyýma diýýär onuňkymy dogrymy nikany derek täzele täzele diýýär onuňky dogrymy? Darül Iftaýa goşda Mufti Zekeriýa Hafizullah ussat berende şuň üstünde gürrüň bolanda Inki biz nikäni täzelemeklik ki, aý, bolsa bolamaly falan falan diýmeklik bu ummatda mämul edilýän iş däl. Hä, çyndan bir zada şek etseň, hulasa aýalyň nauzubilla bir kofry aýdan bolsa ki dinden çykaran bolsa, bir zady eden bolsa şonda nikäni täzelemeklik bize borç. Ondan bärde bu zatda bize borç däl ýani. Hawa şeýle. Hawa. Bolýa bolýa. Boldumy inşallah? Başga işiň bolsa? Boldy boldy ýani Ýok teşekkür ederim Ahun agam teşekkür ederim. Ýene Bolýa. haýsy bir iştibaga gep aýdan bolsam bagyşlaň. Alla bagyşlasyn hemmejigini bolýa saglykda görşeýli. Salam aleýkum. Hop. Ýene bir soraga baraýly. Bu tada bir musulman doganymyzyň soragy şu, öýle namazyň wagty ikindä çenlimi ýa Ýogsam-da bolmaýan, biri bolýar, biri bolmaýar diýipdir diýýär-de. Sadaja sorag-da şeýtsem, maňa saňa saç sada görsün. Öýle namazyň wagty haçana çenli, ikindä çenli. Her namazyň öz wagty bar. Daň atardan gün batara, bagyşla, daň atardan gün dogara ertir namazyň wagty. Öýle namazyň wagty girýär, ta ikindiň wagty girýänçä, ikin öýläň wagty. Ikindi wagt namaz girdimi, ta gün batýança ikindiň wagty. Gün batdymy hawa, ýassyň wagty girýänçä, nämäň wagty? Ýaňky agşamyň wagty. Agşamdan-da ta daň atýança nämäň wagty? Ýaňky ýassyň wagty. Agşam ýene wagt tökenden soramda. Onsoň ýene bir zat başlady o-da bir etmeli etmeli däl ýagdaý bar. Dogry hamana ýaňky daň atardan ta gündogara ertir namazyň wagty. Emma şo namazy gijä goýmak dogry däl. Mustahap gawsy näme hawa agaranda okaýarsyň Hanefi mezhebe görä. Öýle namazy şeýle gijä goýmak uzursyz. Mustahap şi gawusy namazy awwel wagt okymaklyk. Namazy gijä goýmaklyk şi iki nat ikindi namazdan soň gürrüň bar. Ikindi namazy ol gün batmazyndan bir ýigrim, 18 minut dagy dagyga öňçäk okyp sowulmaklyk gerek ýogsam kerahiýeti bar. Agşam namazy şeýle. Gün batandan ta 40 minut 40 dagyga çenli okyp sowmaklyk gerek. Aňyrda kerahiýeti bar. Ha, dogry wagt şeýle. Onuň üçin aýdaman namazyň wagtyny gijä goýmaly däl. Ýassy namazy şeýle. Äwweli wagt okymaklyk gowy. Ýadawrakmyň, gijäň ikilenji bölegini oky. Beter ýadawmyň, ýatypdyr turupdyr, ahyrda-da oky, daňdan öňçä-de okysaň bolýar. Elbetde, şu zatlar adat tutunmaly däl ýöne haýygatynda. Hop. Täze soraglary göreýli. Haftada musulman doganymyzyň bir islegi şi aýaty Kuran bar. Allah Taala la ikraha fid din diýipdir. Dinde mejburçylyk ýok diýipdir Hudaý Taala. Dinde mejburçylyk ýok bolsa onda näme sakgal hetmin goýmaly diýýäňiz. Hejap hetmin bolmaly diýýärsiňiz. Mährem namährem raýat etmeli diýýärsiňiz. Mesjide hetmin barmaly etýärsiňiz janyň sag bolsa. Onda oň manasy näme? Hä la ikraha fid din dogry düşünmeli. La ikraha fid-din ýagny ýok, ikrah ýagny güýç ýok, dinde mejburçylyk ýok, dinde diýen näme? Dini kabul etmeklikde mejburçylyk ýok-da. Bir adam zorlap musulman etmek dogry däl diýip aýtdyk. Halasa musulman bolýar, halasa-da öz şol häkisinde gezýär. Umumy suratynda musulmançylykda urşulypdyr, jeň edilipdir, sahabalar bärdäkiler şol umumy suratynda jeň edilende Şolar bilen Malahym baryp urşy, oňçaňa şolary yslama dawat berýärler. Kabul etse musulman dogan bolýar. O bolmasa jizýe diýýär, bir entejik maliýat alýarlar, o-da şolaryň ýurtlaryny gorymadan çürim, musulmançylygy şolara kök etmeden çürim. Ýok, bular bilen bolmasa uruşýarlar, şolaryň hökümetini, Ke zulmuň astynda galyp durly başlyklaryny, patyşalaryny şoföriň güýjüni döwýärler, döwenden soň musulmançylygy azat goýýarlar. Her kim haýsy ýola girjek bolsa öz eli, öz ygtyýary. Hezreti Omar razyýallahu anhu dagy şo öz zamanynda Beýtul Makdesi feth eden wagtlarynda soňram şu dada şol şulary zorlap musulman etmäpdirler. Belki şolardan ejaza alyp şu zordan metjit bejeripdirler. La ikraha fid-diniň manasy näme boldy? Dini kabul etmeklikde mejburçylyk ýok diýip aýtdygy. Emma dini kabul edeňden soňram hem bu tazy musulman doganlam hetmin hetmin marahym suratynda mejburçylyk bar ýani. Şonda näme sen La ilaha illallahu Muhammed Resulullah ygrar etdirse, şu ygraryňda durmaklyk marahym bize ulakam bir borç ýani. Hop, ýene bir sorag gelipdir. Hop, tada musulman doganymyzyň soragy şu ki, öz eşiden zadyny ýa okan zadyny aýdypdyr ki, Deçjal şu Iranyň Isfahanyndan suratynda bar hem gopjak, zuhur etjek diýipdir diýýär. Hawa, şeýle bir kepde ýok däl hadislerde, dini kitaplarda Şu Isfahany Irandan-da 70 müň dämi bilmedim palança, daýyk ýadyma düşenak, palança ýehudi ki şu günki şu zada bar, şola-da Deçjala goşun bolup suratynda bar ahym, şol bar ahym, şoň adamsy bolupdyr, şoň jamaty bolup goşuljak diýen gürrüň bar. Ýene soragyň bir çetinde şuny sorapdyr ki, şeýtana lanat ibermeklik, La'natullahi ala iblis, la'natullahi ala şeýatin diýmeklik, muňa ejaza bar, ýöne şunda sogap bar diýen gürrüň men görmedim-de. Bir wagtda hula seni şeýtan weswese etýär, bir bolmaly ýagdaýlara seni oklajak bolýar, şonda la'natullahi ala şeýatin, la'natullahi ala iblis diýen bilen munda bir aýyp ýok. Emma aýa şu doly şu lanat diýmekde sogap bar diýen gürrüň, şu Ebu Jähl la'natullahi aleýh diýmekde sogap bar diýen gürrüň men şu açyny göremok. Oň ýerine Allah Tagala çokup-da Hudaý Tagalany zikr edeýliň. Gaharyňy aýtsaň aýdapdyrsyň onda bir günä ýok elbetde. Tada musulman doganymyzyň soragy şy ki zenana jamatyň eginbaşy gysga bolsa şo bilen namaz okymaklyk dogrymy özi gysgalyk näporym hamana şu goşar barda inälekem şundan bärsi görünmelilerden topuk görünmelilerden şo suratynda başgaky görünmeliler ýagdaýlar bar şo tada görünmelilerden Onsoň eger şondan gysga bolsa mana şeý dukaşda görnüp dur, o bilen mana namaz okymak musulman doganlarym dogry däl ýöne ony dogrulamak gerek inşallah taala. Tada iki musulman doganymyz Maşat däde geljek diýipdirsiň. Maşat däde gelibilersiň ha. Bir göreýin. Tada başga musulmanyň ýad oglan bar. Bir ýad oglan getireýin kimde bolsa gelibilýärsiň. Ha. Instagramda ýagdaý biraz agyrrak. Umumy suratynda Instagramdan gelmeklik indi galyp bardy biz şi laýymyzyň mana ýüküni göterse-de şundan razy bolup duran ýerimiz. Hop, baraýly başga bir soraga. Bir musulman doganymyň soragy şi. Ders bar, ders. Ders diýip ýaňky mal-garaň tezegine diýilýär-de. Goýnuň dersidir, sygryň dersidir, tawugyň tezek zadydyr. Şoňa meňzeş zatlary, tezegini ekine azot suratynda, küt suratynda bermekliklik dogrumy? Hä, munda hiç bir aýyp ýok. Haýsy bir tezek bolsun, zada şony pomodaryňadyr, gawunyňadyr, garpyzyňadyr, şo suratynda bar hem şony eltip-de, döküp-de, Şony hula ýer bilen garyp her bir suratynda fark etmeýär. Ha, şu durşy çör bolanda bilen şu suratynda bar hem ony azot suratynda, azot üçin ýa küt üçin bereniň munda hiç bir aýyp ýok. Sorag soran güýçlendiripdirler. Diýipdirler ki, nesi tawalet bar da, ynsanyň öz oturýan ýeri, öz tezegini muny alyp ekine bermeklik munda dogrymy? Munda hiç bir aýyp ýok. Şo haram tezek, şo haram tezek. Munda hiç bir aýyp ýok. Şony eger azotdan çirim, kütden çirim şo sortda gollanýan bolsa, munda hiç bir aýyp ýok. Hatda özi beden bolýar-da şo mysraply bolýar. Mysrabyň dogry depesinden bar injir gögeripdir. Gara injir, ak injir bolsa hop ýap-ýaşyl süýji injir bar. Dogruja-da tezekden iýip otyr diýen ýalak, içip otyr diýip duran ýalak, kuwwat alýar diýen ýalak. O depede tebdil bolýar, külden başga bir at bolup çykýar, Hudaý seniň emrini bilýäň, onda hiç bir aýyp ýok, ýagny sen şu wagt ýeriňe şu durşuny sygryň tezek et, goýnuň tezek et, ýa şu durşunda bar adamyň tezek et, oňa sen ekýärdiň, ol başga bir at bolup çykýar, olaň hemmejekleri halaljak mal, onda hiç bir aýyp ýok musulman dogan. Hop, tazy ýene göreýin. Musulman doganlaryň biri TikTokyň içinden geljek bolýa. Assalamu aleykum. Men Muhammet Ahun aga, gowy ýagdaýlar. Muhammet jan senmiň? Sesiň az. Gowy taplan. Elhamdülillah, sag otyrsyň, jan sag. Adyňy öwez etdirdiň, tanymadym. Hä şu baýaň dabat uratdym seretsem oturan ekeniň menem öýde goýdum gowmy janyň sagmy. Gawy gawy kökün otyryn goýuň bagyşla men näçe gün bäri şol jaý jaý bilen başym şulukda seň sesleň zat iberipdir soň olary görüp durun ki ýene. Jogap edip bermäne wagt edemak. Inşallah ertir jogap berer ýöne bolýa. Bolýa bolýa Ahun aga. Hany kitadaki oky okyp berjek zadyň barmy kitadan? Ýazgyly zat barmy? Hawa ýazgyly zada bar Ahun aga. Siz haýsy mezhepden diýýä? Men Henefi mezhepli. Henefi mezhep. Ha onda şu taýda Begim diýip biri aýdýar, Aly diýýär bir zat sorajak bolar öýdýän senden. Hawa, sorasyn. Al ýokaryk diýýär. Al ýokaryk diýip sada bol gelen adam ýok. Şu wagt sada senden başga gelen adam ýok. Aljak men ýene gelen adam ýok heniz ýa. Özi sada isleg bersin, isleg goşsun özünden, ady göňe çyksyn, şo torasyny alyp bolýar, ýogsam alyp bolan ahym ony. Hawa. Kaza namazyň köp bolsa, kaza namazyň köp bolsa, nafile namaz okasaň bolýarmy ýerine diýýär. Wede sorag şuň üstüne, bir adamyň kän kaza namazy bar, nefil namaz okymasa ejaza barmy? Ejaza bar. Ýöne kaza seň boýnuňa bir kaza-da, ýagny bir garzyň. Başardygyňdan oňa wagt goý. Indi tähejjüd tamany sekiz rekat-da, ondan-da bibähre galma, tähejjüdiň azy iki rekat, iki rekat tähejjüd oky-da galanyndan kazaňy goý. Şu suratynda başardygyňdan şoňa ünsüň bermeklik gerek ki, şo bize kyýamat güni sorag boljak. Emma bärdäkilerden-de paýsyz galma. Günä däl, kemçilik bir günäkärçilik ýok, elbetde kaza beter ünsüň bermeklik gerek. Hawa. Instagramdakylar göräý bu barada ýazýan ýok ahun aga. Bolýa. Göräýin. Hop. Bäde namaz agşam. Tada agşam namazyndan soňram sorag şi Agşam namazyndan soňra iki rekat sünnet okylýar-da. Hanefi mezhep boýunça sünneti muakkede. Hetmin okylmaly, äsgerilmeli däl ýagny. Ondan başga bir has namaz aňyrda o-da bir zat bar. Biziň öz türkmen idaramyzda okylmaýar, Türkiýede bar. O-da Hanefi mezhepde bar zat. Ikindiden öňçä dört rekat sünnet bar, mustahap. Ýasydan öňçä-de dört rekat sünnet bar, mustahap. Okysaň sogap, okymasaň günäsi ýok. Türkiýäň milletini şoňa öwrenişdiripdirler, okaýarlar. Emma biziň aramyzda o ýok, okaýan adam okaýar, şaýat belki nagat adamlar bilmeýän hem bolsun. Şo suratynda. Onsoň bärdäki sünnetler bar, ertem iki rekat sünneti, öýlän öňüne dört rekat sünnet, ýene agşam öýleden soň iki rekat sünnet, şo suratynda agşamdan soň iki rekat sünnet, ýasydan soň iki rekat sünnet, bular sünneti muakkede, Hanefi mezhep boýunça bulary hetmin okylmaly, ýogsam näme bolýar? Günäkärçilik bolýar ýagny. Bu tada-da ýene-de bir sorag şu ki, namaz okyp duran adamyň öňünden geçmekligiň günäkärçiligi. Pygamberimiz aýdypdyr, namaz okyp duran adamyň öňünden bir adam geçse, şoň günäsi şeýle bir günä diýipdir ki, eger şoň günäsi kökedilse, 40 ýyllap aňňalyk galar şol adam, eý-waý şeýle bir günä şu diýip diýýär-de. Namaz okyp duran adamyň öňünden geçmeliläden, hä, haýsy bir suratynda geçseň bolýa, şo namaz okaýan adam ine şu başam barmak ýalak bir ýarym bitirmedende öňünde bir çöp tikse, ýa dogry maňlaýynyň sagynda ýa solunda ýa dogry öňünde bolsun parh etmeýär, ýa sendeli goýsa, mil goýsa, motor goýsa, maşyn bolsa, şo bilen marahym namaz okaýanyň arasynda Bir şoparyň galyň zat bolsa ki şoň beýikligi ýarym bitirmezende gelse, ýogylygy-da şo başam barmak ýalak bolsa boldy. Niçe ýogyrak bolsa beter gowy. Şo suratynda barahyn, ondan aňyrda geçmeklikde hiç bir irat ýok. Onsoň mesjitde nä form? Mesjitde namaz okaýanyň öňünden geçmek iki form bolýar. Bir bolýar nagada mesjitde bolýar giçjik, gişejik mesjit diýilýär-de. Gişejik mesjitleň öňünde hiç bir suratynda namaz okaýanyň öňünden geçmeklik dogry däl. Emma ulakan mesjitler bolýar, juma mesjitleri ýaly ulakan mesjitler bolýar. Ulakan mesjit bolanda şol namaz okaýanyň öňünden iki däne sep mizende tutmaly, eger iki sep öňünde adam dursa bolýar. Şu iki sebiň öňünden aňyrdan geçmeklikde munda bir günäkärçilik ýok. Ýene bir gürrüň bar, ýaňky namaz okaýan sen kişeçik mesjitde öňünden geçmeli däl diýipdi. Sen namaz okyp durduň, hawa, Dogry sen bagyşla, o falan namaz okyp dur, dogry sen şonda öwünde otyrdyň, bilýän öwünde otyrdyň. Sen şonda öwünden geçdigiň bolmaýar-da, sagyňa dolanýaň, ýa soluňa dolanýaň. Bu geçdigiň bolmaýar. Geçmeklik näme bolýar? Tarap namaz okyp dur, şeýle öwünden geçip gitýär, bilýäňmi? Şoňa günäkärçilik bar. Dogry yzynda duran bolsaň, ýaňky namaz okaýanyň baryň dogry bagyşla, öwünde duran bolsaň, sen-de dogry şoň yzynda duran bolsaň, şeýle sagyna dolanýar, geçip gitýär ýa soluna sowulyp gitýär-de. Munda-da bir günäkärçilik ýok. Ýöne atly suratynda. Şo suratynda ýaňky namaz okaýan adamyň öňünden geçmeli däl. Oňam geçjek bolsa näme etmeli? Pygamberimiziň aýdan kebşi, namaz okyp dursuň, sen öňünde zat-da goýmapdyrsyň, hä? Haýsy bir suratynda ýa kiçijik metjitde okyp dursuň, tarap bilenok, geç, geçjek bolýar, şony şeýle eliňi şeýle uzatmaklyk gerek şoňa. Geçme diýip enketlemeli ki, eliňi uzatmaly şoňa, eşara etmeli ki geçmesin. Ýene geçse-de geçipdir-de, näme oň bilen ýakalaşjak hem durmaly däl elbetde. Hop. Şu itlede bize iş boldy şu. Azan çekilende it ulyýe. Azan çekilýä, it ulyýe. Näme etmeli? We-de näme etmelisi belli. Eger şu itiň ulymekliginden haýt edende goýýan bolsa, hop onda beter bolar. Ýok, ýatanma, turanma, daş-töwerege muzahym bolýa, ada daň bilen azançyda gygyryp dur, it-de ünli uwlyp baran ýatyranak ýatan adamlary, hemsaýalary şol iti öldürmeklige ejaza bar. Iti öldürmeklige eýesine aýtmaly-da, barakan öldürmeli, özüň öldürmeli däl ki, eýesine aýtmaly. Eýesi bilen bolmajak bolsa, olar şärdar bar, bagşdar bar, fermandar bar, şolara aýdyp bar öldürmeklige ejaza bar. Bu iti öldürmeklikde-de gawulyk bilen öldürmeli-la. Gawulyk bilen öldürmeli. Ýagny kän bir ezýet çekdirmeli däl. Ýagny iti öldürende ezýet çekdirmejek bolsaň, bir itiň burnuna urmalydyr, bir tarapda ursaň bolar, gaýym, bir-de gulagynyň düýbüne ursaň, mana iç suratynda rahatlyk bilen ölýändir musulman ogly. Hop. Hadi görelim başga sorag barmy? Ýok, başga sorag ýok. Hop. Baraýly pitadäki soraglara. Hawa. Bu tada ahun aga diýipdir. Aýal maşgalanyň çagasy bolanda namazy haçan başlamaly diýipdir-de. Çaga bolýar. Çaga bolandan soram umumy suratynda zenandan gan gelýär. Gan gelmekden aňyr başy näçe gün? 40 gün. Ýene 40 günden aňryk geçse, dige gan gelsin, her bir suratynda nam gusulyny edip-de, namazyny okyp-da, başgaky zatlaryň-da halallygy bar suratynda höküm çykýar. Elbetde 40 günden bärde arassalansa, hamana 20 günde arassalanypdyr, 25 günde arassalanypdyr, ak gelipdir dany. Ak gelen bolsa, şu zada gusl edip-de, namazyny başlabermeli, başga zatlaryň halallygy belli bolýar. Elbetde, 40 günden bärde eger ýene gan ýelasa, onda şonuň hata gideni belli bolýar. O okan namazyny okapdyr, başga bir höküm ýok oň hakynda. O şo suratdan ýa gelmese-de gelmedi şo surat namaz küllen başyndan çykdygy bolýar. Elbetde bir zenana bolýar, sezarýen etýärler bilýäňmi? Zenana bolýar, göwresini ýardyrýarlar, oglanjygy alýarlar, dige hemme gan kokuny bar ýoguny aýryp-da barahyn äpberýärler, dige zenandan gan gelmeýär. O suratynda näme hawa, eger sezarýen edilen bolsa, oglan şu suratynda barahyn doktorlaryň üstünden göwresini barahyn şu garnyny ýaryp-da oglanjygy çykarylan bolsa, zenandan bir gün gan gelipdir, iki gün gan gelipdir, ýa sen gelmäpdir-da, şeýdämi? Şol gelmedik bolsa şoň arassalandygy, o şo namazyny bir gün hem geçen bolsun ýa geçmedik bolsun şo namazyny başlamaklyk şoňa bir borç bolup düşýär. Hawa şeýle. Hop. Sada musulman doganymyz diýipdir ki, biziň eçer maşgala ýagdaýymyzda menä aýy, gyrky, ýüzi, ýyly dogry dälini bilýän diýipdir. Iýmelidigini bilýän diýipdir. Emma men diýipdir, şo şey öz eçerimizde, öz öýümizde şo bişirilýär diýýär-de. Şondan iýmeklige. Tagwa şu musulman dogan iýme. Bidgatdan şim bişirilipdir. Halap şerigatdan şim bişirilipdir. Başarsaň iýme. Tagwa şu kesen iýme şondan. Eme togum ajygsaň, zat etseň başga ýerde iýmäne ýeriň ýok. Öz öýüňiz daş edäň. Öz öýüňizde bişirilen zat fetwasy bar iýmeklige. Emma tagwa şiki şoňa diliň degirme. Oşa sorasynda bar ahym şo gün hulasaň. Baş çeli çykyp gitdi, şundan şoňa goşulmasyzlyk. Hatda sen görýäň-de bu ýerde kefiň ötmändir. Diýeniň etmeýärler. Näme etmeli? Taýak göter, ha göter etmeklik-ä muňky dogry däl. Ha, mümkin şerigatyň ugry bir o patyşalaň işi, o bir magamlar, adamlaryň işi-de o zatlar bilýäňmi? Zoruň ýetýän bolsa ondan bärde dolabilseň dola. Ýok, bolmaýarmy? Sen onda gewräňi çek-de, gewräňi çek. Aýdypdyrsyň, diýipdirsiň, gulak asmaýarmy? Essalamualeýkum, men-ä barýan diýler. Işiňe gidersiň, nirä gidersiň, şolar bilen goşulyşyp, oturyşyp barahyn, şol işi etmeliler-de musulman dogan. Hawa, bu taýda musulman doganymyzyň biriniň soragy şu, elbetde bir inçeme geçen sorag, musulman doganymyz eşiden näme bolmaly? Musafiratda sünnet okymaklyk. Dykgat ediň o-da sünnetleri mukym bol ki hetmin okymaly. Musafiratda-da sünnetleri kamyl okymaklyk beter sogaply zat, beter ärjisli zat. Ertir kyýamat güni şu parzlarymyzyň kemçilikleri Şol sünnetler bilen mustahaplar bilen baryň, şo-da dolýar diýýär. Elbetde, sünnetler safarda ertir namazdan başgaky sünnetler mustahap bolup aýlanýar. Ýöne öýläň öňündäki sünnet, yzyndaky sünnet, goşa suratynda, agşamdaky sünnet, ýatsydan soňra, şunda näme bolýar? Mustahap bolup aýlanýar. Okysaň sogap, Okymasa näme, okymasa günäkärçilik ýok. Janyň sag, keýpiň kök, wagtda bar, hemme zat barmy, hawa, okymasa günäkärçilik ýok. Elbetde, ertir namazyň sünnetini çe mukym bol, çe saparda bol. Hetmin okymaklyk gerek, birçe suratyny ertir namazyň sünnetini äpbermekligi ejaza bar, hem seferde hem mukymda, onda näme, Hamana gün sagat ýedide dogýar diýeýin-la. Sen-de ukudan turupdyň ýedä on daga baka. Aýak gola gitdiň dähek kylyň inänekem sen parzyňy okydyň ýetişseň boljak. Sünnetiňi okydyň parzyň kaza boljak. Şunýalak ýerde näme etmeklik ejaza bar? Sünneti sop ertir namazyň sünnetini şonýalak ýerde öýde bol ýagdaýda ýa daşarda bol seferde bol terk etmeklik ejaza bar. Bäş wagtda-da başarsaňyz okyň. Okymanyň bilen-de galan sünnetleri okymaklykda günäkärçilik ýok musulman doganlar. Haptada musulman doganymyzyň bir soragy şi ki, azança azan edipdir, soram alnyny gözleşmedi, tekbir aýtýarlar-da. Onsoň şu tekbir aýtýarlar, şu tekbir aýtdyka haýsy birini aýdanda turmaly? Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber diýip durýar. Eşhedü en la ilahe illallah diýende turmalymy? Haýýa alas-salah diýende turmalymy? Haýsynda turmaly diýýär-de. Aslynda Hanefi mezhepde gelen zat şol Haýýa alas-salah diýende turmaly. Dogrusy şol. Elbetde, bu taýda başga bir dogrulyk bar, şo aradan ýetigili ýöne. O-da näme? O-da şu aňyrdan gelýän adam namaza gelip sepi doldurmaly. Biri o taýda, biri o taýda, biri bu taýda oturýarlar-a. Ýok, bu däl. Namaza göze şu tüýmüşi şu awal sep şeýle doldurmaly. Awal başda näme bir sep dogrulanyp oturylýar. Haýýala sede hemme göwün galýar, sep-de dos dogruja. Dos dogruja, sep dogry bolmaly-da. Emma gynansak-da o sünnet beýle terk bolagly. Onsoň şu dadan ymamlaň boýnuna gerekli, ýa muezzin tekbir aýtdymy, ýa ymamyň özi tekbir aýtdymy, şu durna yzyna dolanyp adamlaň seplerini dogrulap-da, ondan soňra tekbir aýtmaklyk gerek. Çünki namazyň iňki soňky dereje namaz jamatyň kabul bolmaklygy şol sepiň hormatyna diýýär-de, oň şu taýda şony hem dogrumaklyk gerek. Aslynda şol Haýýa alas-salady göňe galmaly diýip bar kitapda gelýär. Emma o gapdadan o sünnet ýene ýykylygly, şo şo jaýyna gelseň onda beter owadan boljak ýaly. Hop, taýda bir musulman doganymyzyň islegi bar TikTokyň üstünden soraga gelsin. Göreýli. Sesim barýar musulman dogan. Gelibilmän dur. Göreli gelibilýärmi? Tada ýene men bir sorag orta ataýyn. Çagasy bolmaýan adama çaga bermeklik sogabyny aýtsaň diýipdirler. Salam aleýkum. Sag-aman otyrsyňmy? Sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Sesiň gelmänmi? Sesiň gelýär musulman doganym. Juley adyň Ha, sesiň gelenok. Hop, seni men çykardym dogrusy. Sesiň gelmeýär musulman doganym. Internetiň zeýifi näme? Soraga baraýly. Bir bendäň çagasy bolmaýana çaga bermeklik sogabyny aýdyp berseň diýipdir musulman doganlar. Men çagasy bolana, ogly bolana, gyzy bolana, çaga bolana, şu çagany şol şol ýalak adamlara çaga bermeklik sogapmy musulman dogan günä bolmasa razy bol aga. Şu çagany çagalyga bermeklik aslynda dogry däl. Aslynda dogry däl. Onda-da ulamala üç şert bilen ijaza beripdirler. Üç şert bilen ijaza beripdirler. Bir, şu oglanjygy aldamaly däl. Dädeň, neneň palany diýip dogrusyny aýtmaly şoň. Oglany aldamaly däl. Ikilenjiden, arada mährem-namähremlik bar-da, gyz alyp gelen bolsa çagalyga, ine eken bu gyz ulalýar, ýaňky ýaşyna ýetýär-de. Oň bi adamsyna namährem bolýar. Oglan alyp gelen bolsa, oglan ýaşyna ýetýär, ýigit bolýar. Näneligine bar namährem bolýar. Onda süýt emdirip şony mährem namähremligini dogrulamaly. Üçlenjiden-de miras şol çaga ýetmeýär ýagny. Şo näneliginden dädeliginden şo çaga bar suratynda miras ýetmeýär. Elbetde Ölmeden öňçe kimiň öňüni çäjeni Allatalaga urýar. Enesi, eneligi, atalygy şol oglana bir zat bagyşlajak bolsa, bagyşlamaly. Onda bir aýyp ýok. Elbetde, aslynda miras şoňa ýetmeýär. Oň şo aýdylma oňa çaga bermekde sogap bar diýen gürrüň ýok musulmanda. Günä bolmasa, günä bolmasa razy bolan bol oň hakynda. Hop, Mekanjan, waleýkimessalam we rahmetullah. Hop. Sada bir sorag sorapdylar, şuny men owadan bilemok dogrusy. Hawa. Şu soragy iki sorapdylar, süýtdeşligiň hakynda. Şuny bilemok. Hawa. Zehnime gelenok. Galyben şeýle ki hawa. Diňe şol süýt emen bilen süýtdeş dogan bolýar. Sorag şuda, owadan jogabyny bilibilmändim. Biriniň ýedi däne erkek dogany bar. Bu tada bir däne-de, başga-da biri bar, bäş däne erkek dogany bar. O tarapda gyz oglan-da bar. Ýamaşada edeýin. Ýaňky süýtleş bolup, süýtleş dogan bolmaň gürrüňi. Süýtleş dogan bolmaň gürrüňi. Sen hamana bir ýerden süýt emýärsiň, emdiripdirler seni. O tarapda gyz oglan-da bar, erkek oglan-da bar. Bu tarapdan sen gyz oglanlaň-da bar, erkek doganlaň-da bar. Oň şu süýtdeş doganlyk diňe şo süýt emen bilen bolýamy ýa galan dogan-gardaşlar bilen bolýamy? Şuny owadan bilbilmändim dogrusy. Hawa ýadyma düşenak. Ýöne zehnime gelşi wallahy alem. Aýdyp durmaýyn. Bilemak. Inşallah sorap jogap bererin inşallah. Bilemak. Bilemak diýmeden gowsy ýok bilmeýän zadyňy. Hop. Göreýli. Hawa, pitada musulman doganymyzyň biriniň soragy şi. Ki men günäni terk etýän, toba etýän, ýürekden gynanýan, tobaň tertibi şi-da, ýürekden gynanýan, oturyp-da ýalbarýan, öwläp etjekkä diýip-de aýtýan, ýene-de aýda geçýär, günde geçýär, ýene-de öwrüleýän. Şi-tada men näme etmeli diýipdir-de, ki şu günä asyl öwrüläp barmaýyn. Awala dykgat ediň musulman doganlarym, şeýle bir ýagdaý orta gelende namyt bolmaly däl. Näme baza baza heren çessi baza ger gebru ýehudu butperessi baza in dergehe ma dergehe namidi nist eger sed bar tobe bişkesi baza. Ýöne o-da günä iki form bolýar-da. Bir bolýar, aý, bu wagt keýpini süreýin-le. Ýuwaş-ýuwaş toba ederis-de, gün biraz aşakdan dogjak diýýär. Şonuň üçin tobaň jaýy bar. Jan karkara gelende, şonuň üçin tobaň jaýy bar. Heniz günä edeýin-le, soňram toba ederis-de diýip bir adam günä etse, bu adamlara öwrüläp toba bermeklik gaty kyn ýatyr. Ýusup aleýhissalamyň doganlary-da şu Ýusup pygamberi guýa oklanlarynda näme diýdi? O şeýle-şeýle guýa oklaň diýdiler diýýär. Wa takunu min ba'di kawmen salihin. Soňam gowy adam boluň diýdiler diýýär. Ki bu jyr günä etmeklik şolara 40 ýyllap dogry toba nesip etmepdir diýýär Hudaý Taala. Wallahu alam bissawab. Emma ýok, sen tobaň halysany edipdirsiň. Şu suratynda äpäşgerde gezip ýören iliň arasynda etjek ýerden ýene-de aýda günde geçse çen tapylýar. Nebsiň weswese etýär, şeýtan weswese etýär. Ýene-de özüňi saklap bilmän bilen barýaň-ha şoňa garşy. Bilip durun etmeli däldigini. We şo günäni edip durduň. Edip durkanda bilip durun şo günä etmeli däldigini. Ýene-de günä boldumy? Ha, bir läse içgi bir zat lezzete sowuldymy? Ha, edadym-ow diýip-de, ýamaşa ýene ökünseň, şunýalak ýerde Ýagny häkiden tobadan el çekmeli däl ýagny Allah Taala beter mähribandyr ýene öwrüläp öwrüläp toba etmeli ta şeýtan namyt biz hiç wagtda Hudaýyň rahmatyndan namyt bolmaly däl elbetde bir zatdan onda gorkmaly ýöne şon ýalakda ýagdaýda tobamyz döwamynda şaýat şo günäniň başyna baramyzda şonda azalda gelse gelaňola o takda bar Şondan-da gorkmak gerek. Elbetde, nämedenki öwrä şu günä meň başyma gelmesin, muň hakynda üç iş etmeli. Bir-ä doga etmeli, ýalbarmak Hudaý Tagala, bir-de gawy adamlar bilen gez, imany kamyl, Kamyla golaý, imany senden üstün, saňa iman, ahlak öwretýän adamlar bilen gez, bir-de teleke adamlardan, teleke jamaatlardan, hany internetden bolsun, ketapdan bolsun, dostdan bolsun, şulardan göwräňi çekseň, inşallah taala, tobaňda uzak gidersiň, inşallah taala. Elbetde, şa üç däne aýdan zadym hakynda bar. Ilki möhüm zat näme? Doga diýdik-de. Doga ýalbarmaly, gawy adamlar bilen gezmeli, teleke adamlar bilen göwräňi çekmeli. Şuň içinde iňki möhüm zat, şo gawy adamlar bilen gezmek. Gawy adamlar bilen gezseň, şolar saňa dogany öwreder, teleke dostdan gaçmany öwreder inşallah. Allah uzak bersin. Celle Celaluhu. Jazakumullah. Wa aleýkum essalam wa rahmetullah. Ahabbakallahu allazi ahbabtani lahu. Hawtada musulman doganymyzyň soragy şi. Sorag şi, metjidiň ymamy bar diýýärler. Bidgatlara goşulýar diýýär. Aýy, kyrky, ýüzi, mowlud bir zat şi bidgatlar etip gelip diýýär. Şo derekli metjitden galmaklyk gowumy ýa ýok metjide barmaklyk gowumy? Dykgat ediň ony bidgatda iki form bolýar. Emeli bidgatlar bar, etigady bidgatlar bar. Etigady näme pygamber hemişe bizi görüp duran etsede, hazyr nazyr, öwlüýalar hemişe görüp dur bizi. Şeýle bir etigat bolsa onda ol adamyň indi namaz okamak dogry däl. Emma ýok. Lakin täwil bar. Öwlüýalar çagyrsa-da perişde içdirýär, bir zat. Täwil etýär. Aý Allaň islän wagty gelip bizi görüp başarýar. Ýene-de dogry däl. Ýa belki bidgaty emeli şu aýy 40 ýüzüşine-de goşuşýan bolsa, o derekli biz namaz jemaatdan galmaklyga ijazamyz ýok. Hetmin metjide baryp-da namaz okaýalyň inşallah taala. Hop. Tada Instagramyň sensiz geljek bolýaňam bu-da bolanok bagyşlaň. Men adyň üstüne klik etýän ki. Gelip bilmeýärler. Hawa, üç nefer statusy gelibili. Men başlasam ýadagrak adam getirjek bolýan, başlatjan. Şu ýerde seň adyňa men klik edeýin. Bir göreýin gelibilýän gelibileňok. Hop. Ýa Allah. Bir sagatdan geçdi indi. Bir gije bolar edäýiň, näce maslahat? Allah Teala nesip etsin inşallah ýene-de bir gije Allah Teala nesip ýatarsyn şaýat bolsun. Tabi hem soraglar kändi. Soňra palança sorag tapdy da galar, tazy galar. Allah Teala nesip etsin inşallah galanyny ertir aýdyp beräýin. Başa çaňňal tüweleme. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Waleýkum başa çaň gawmyň? Ahunada gowmy al? Ganymat malyň. Sagman otyrsyň? Gowy elhamdülillah. Özüň gowmy Ahunada? Sag ol elhamdülillah. Jan başa çaň. Aýt göräýin. Ahunada men bir iki tane sowalyma ýazdym ýaňy şu sowalyň biri şudy düşünmedim kän. Şu namazyň öňünden geçmäge da indi şuň günäsi şu öňünden geçen adama bolýar da şeýle dämi? Hawa şeýle. Onuň ahunada bir sowal kim eken ýazyp bilmedim. Şu bir gürrüň bolýar. Üşür zekat ki garybyňky bolup bilýär. Onam diýýärler, meselen diýýär, sadaka diýýär, baýa düşýär, garyba düşýär diýýär-de, sadaka bermek diýýär, garyba düşýär, baýa düşýär diýýär. Indi men şu taýda bir sowal gelýär özüme. Baýyň näme ehtiýajy bar sadaka iýmäne? Hawada, awwala sadaka diýlende türkmen hetmin şo gara gazan iýmek ýadyna düşýär-de. Beýle däl-de. Sadaka diýlende hetmin iýme däl. Sadaka diýenler bar, sen mana bar hem pul-da berip başarýarsyň. Iýmit bar hem çagyryp bişirip-de başarýarsyň, iýen bişirip berip-de başarýarsyň, çigleýin-de başarýarsyň. O hem mezhep boýunça bar ahim, nefil sadakaň bar-da, bir wajybat sadakaň bar. Wajybat sadakaňy sen hetmin garyplara bermeli. Bärdäki sadaka nefil sadakaň bar-da, sen hem mana o tada o tarapyň muhtaçlygy ýa däligi däl. Baýagyň ehtiýajy ýok, men bir liwan suw, şerbet eline berýän-dä, nefil sadakam. Şony içip başarýa diýip aýtdygy. Ýa jübimde hamana çigdim bar, me diýip baýaga men bir penje çigit berýän, nefil sadakam, şony iýip başarýa. Emma men bir penje wajybatymdan baýaga iýmeklik haram, bilýäňmi? Onuň üçin nefil sadaka baýa düşýä diýýänleri, şol ýalak bärdäki bir nefil sadakalaň bolýa, şolardan şolaň-da peýdalansa bolýa diýip aýtdygy. Ýöne barahym başardyň däl, nefil sadakany-da başaryndan muhtaçdan muhtajraga bermeli. Nefil sadaka baýa bolýa diýen oň muhtaçlygynyň gürrüňi däl. Maňa bermäne ejaza barmy? Bar. Oňa-da iýmäne ejaza barmy? Bar-da, şuň üstüne gürrüň-da. Ýogsa men nefil sadakamda garyplara bersem sogap kän bolar-da. Oň gürrüňi ol aýra gürrüň-da, bilýäňmi? Hawa şeýle. Ha, men şu taýdan düşünmedim. Men diýdim, meselem, üşür zekat garyplara düşýär, tamam, üşür zekat garyplara düşýär. Onam sadaka diýýärler, meselem, baýa düşýär, garyba-da düşýär diýýärler. Men onam şu taýda özüme bir sowal geldi. Men diýdim, hop, meselem, baýyň näme ehtiýajy bar sadaka, sadaka iýmäne näme ehtiýajy bar? Hop, baý adam baý-da, men berjek, meselem, bir çekdirme berjek, tarap öýüne şaýat baý adam şişlik iýýän bolsun. Yani ihtiyaç bolup bilmedi. Şu tarzı maňa bir özüme bir sowal berdi ahun ede. Boldumy indi açylyşdymy gürrüň? Hawa hawa. Tamam ahun ede. Başa? Ýok, şo boldy ahun ede. Assalamu aleyküm. Bolýar. Bolýar, bolýar. Wa aleyküm selam. Rahmetullah. Hop. Ajap başartsaň gelip başardy atygöre bilen. Sada başa-da geljek diýip dururlar. Bir göreýin Instagramdan gelibiljek bolsa men Häkim ýok bir kän gowuda boljak gelende. Öňräkden bäri munymy beter gaýyrlatda Instagramda. Ora bolçulykdy bir 200-den 300-den geler durardylar. Indi bir TikTokymyz elhamdülillah indi göýän galyň diýende. Hop, bu gelebilmedi. Musulman dogan biri bir zat ýazypdyr. Sada musulman doganymyň soragy şy. Kimiň dädemiň aýal dogany bar. Şo suratynda nänemiň aýal dogany bar. Hom ýa dädemiň malahem öz gyzlary bar diýýär, bilýäňmi? Doktor Emu diýýär-de, doktor Emmi. Ejekeň gyzlary bize mährem de. Dädeň, erkek doganynyň, gyzlary bize mährem de musulman. Doktor Emme, doktor Emu. Bula mährem däl musulman. Kop henizeçe bolýar. Jazakumullah. Inşallah Allah nesip etse indiki gijede bolar. Selamu aleýkum.